Salam mehriban adamlar. Bu gidek sırlı tutan yeni dövür bolan vakalarda video tayarladık. Vaka geçmeden öňürti bellep geçeyin. Dostlar geçen edeki konkursumuzda kimin ýeňji bolandygyny şu videoňa şanak tesirde kapylarsınız. Onda bolan vaka geçelim. Bilýän bolsaňyz adamyň düýp manysyny onuň sözlerinden dälle etdiýän amallary we hereketleriniň netijelerini açylýandyr. Käwagt erwet niyetli adamlaryň gara ruhlary ýylgyrýan görünüşiniň arkasyna gizlenýär we açyk görek sade eşiklerden örtülýär. Emma adamlar muny hemişe derrew düşünüp bilen oklar. Sebäbi erwet niyetli adamlar köplen çalatda öz hakiki ýüzlerini tanatmajak bolup daşarky maskasyny takynýarlar. Bugun size ajaýyp sabak berýän hekaýany gurrun göreýin. Amerikanyň paýtagty Washingtonyň Madina diýen kinarek etrafynda garyrak bir ýaşly ýaşaýardy. Günlerde bir gün ol ýaşly köçelerde gezip ýörşüni, bir owadan howluly jaýyň gyrsynyň geçip barýardy. Ol birden o taýda saklanyp, bu jaýakda pikirlenip, bu taýda şeýle ajaýyp gowy adamlar ýaşaýandyr diýip pikir etip durdy. Oňa çenli diýwaryň gyrasyndan gowy kostyum jalbar giyiniligi, görmegi 20-30 ýaş töwereklerindäki bir adam ýylgyryp berip ýaşlyň ýanyna gelýärdi. Ýanky adam bu ýaşydy seredip, onun "Men ýalrak bir garry adam üçin näme berip bilersiň?" diýip soraýar. Ýanky ýaşy adam buňa seredip, "Men näme bereýin?" diýer. Ýaşlym, "Iýmeýän bir iýmitiňiz ýa-da ören sady seni pırdat bolup biler. Ýöne pulmanda diýemek" diýer. Ýaşyt öňe tarap pırdatlar bermek üçin izine aýtýar. Ol öýe girenenden ýüzündäki ýylgyryş gahara örilýär. Ol içinden söwünüp, "Seret garry hoja, men şu öýümi salýançam gowy edip işledim. Sen bolsa ýöne ýerden gelip dilegçilik etdiň" diýip içini gürletýärdi. "Sen men bu sowadymy köp patla gazyňdan çykarmaýan" diýip bir owadan sebed alyp, içinde aşganda duran zibilen baryny salyp agzyna owadanlap, mata bilen ýapyp ýaşly adam ýanyna barýar. Ol oňa sowady berip, ony öýüne berip açmagyny we gatken galjakdygyny aýtýar. Ýaşly adam köp sag bolsun aýdyp öýüne aýtýar. Ýaşyt ol adam gaýdan soň hirdedip begenip gülýär we "Indi sen garry goja, hiç ýerden baryp dilegçilik etmersiň" diýip içini gürletýär. Ýanky ýaşly adam köňejik öýüne barýar we sebedi daşarda goýup onu açyp görýär. Görse sebediň içinden zibil durdy. Bunu görüp ýaşly kelesini ýaýkap, sebetdäki zibili döküp, sebediň içini gowy barasalaýar. Onuň içine ýanky ýaly meňeş mata goýup, öz bakçasyndan össen bir näçe owadan güllerden, ýer tudanlardan we hyýarlardan sebediň içine salyp doldurýar. We onu izine eltmäne aýtýar we ýaşydyň öýüne baryp kapyny kakýar. Kapaçyrsa ýaşyt ýene-de bu garry adam görüp gahar gelýär. Ol oňa seredip, "Ýene de senmi? Menden saňa näme gerek? Meniň saňa aýrar ýaly wagtym ýok" diýip gyýgyrýar. Ýaşly adam, "Bagşlaň, men bu sebediňizi izine getirmäne geldim" diýär. Ýaşyt, "Näme sebedi? Maňa sebet gerek däl" diýip sebediň içine setip görýär. Ol gülleri, ýer tudanlar görüp, "Men saňa olar ýaly gymmat bermedime? Näme üçin bu zatlar getirdiň?" diýär. Ýaşly adam hem oňa şeýlerak jogap berýär. "Her bir adam başga bir ýerine öz ýüregindäki bar bolan zat berýär. Men hem öz öýümdäki iň gymmatly bolan zatlardan getirdim" diýip jogap berýär. Ýaşyt hayran galmakdan ýaňa doňup galýar. Ýaşly adam öz bakçasyndan beren zatlaryndan hoşal bolup izine aýtýar. Bu bolan waka durmuşda her bir adama ýatlatjak bolýan zady. Adamlar bir-biri bilen ýatlaşanda kim bilen gatnaşýandygyny, nähili ýerde gatnaşmaldygyny bilmelidirler. Haçan birisinden kömek soranyna özüňde bar bolan zatlaryň gysganman, ýüregiň bilen boldugyny kömek etjek bolmalydyr. Şeýlelikde wideomyň soňuna geldik. Hoş, sag bolun.